Türkiýanyň Aşgabatyň talap esasyny bu ýurda barýan türkmenistanlylar üçin wiza düzgünni girilmegi we Türkmenistanyny ençe meýilbär ilgiderli köpelýän işçiligiň arasynda tassan bir dilli ülkede gazanç iş mümkinçiligini tapan türkmen migrantlarynyň köpçüliklerin zor bilen deportasiýa edilmeginiň ýygzamlaşmagy Russiýa Federasiýasyna işlemegi diýen ýa-da gitjek bolýan raýatlaryň köpelmegine getirdi diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Şu aralykda sosial mediada Türkiýeden Russiýa gitmekçi bolýan türkmen migrantlarynyň ol ýerdäki ýerleşlerinden maslahat, geňiş sorap ýazyşýan hatlary peýda boldy. Emma berilýän maslahatlarda Russiýadaky zähmet migrantlarynyň has çylşyrmlaşýan ýagdaýy agdalmaýar. Türkiýeden tolk ýok, liranyň hümmeti gaçdy. Dokument alyp legal işläp bolan okdyňy gaçak işlemeli. Onu da bir gün tutup deport edýärler. Diýip öňkü migrant Azatlyk radiosyna aýtdy. Habarçy bilen gürleşen öňkü migrantlaryň aýtmaklaryna görä, Türkiýede wagtlaryň galyp gazanç etmek isleýän türkmenistanlylaryň kimlik almagy kynlaşypdyr. Diňe öňden bäri işläp gelýän, kanuny durum bar bolan türkmen migrantlaryna bu ýurtda galmak we işlemek ruhsady berilýär diýip radionyň bir söhbetde aýtdy. Wiza alyp baran türkmenler kimlik alyp bilmän gaçak işlemeli bolýarlar. Häzir Türkiýe bir kanun işleýän migrantlara karşı olarlar görülüp estilmedik derecede çäre görýär. Olar tutup gelen yerlerine iyi berýär diýip radionyň söhbetde aýtdy. Türkiýedäki düzgün tertibiň berkidilmegi barada habarlar. Ol ýerde işleýän ýa-da deportasiýa edilen türkmenleriň üstü bilen dillenile geçer we muny eşden türkmen raýatlarynyň köpüsi Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan urşuna we bu ýurtdaky zähmet migrantlarynyň ýüzbegi bolýan dürli kynçylyklaryna garamazdan inni özleri üçin mümkin bolan çykalganyň birini Russiýa Federasiýasyna gitmekde görýär diýip habarçy öz gurlaşan adamlaryna salgylanyp aýtdy. Adamlar pulsuz, götermini kard alyp gazanç umydy bilen ýola çykýarlar diýip habarçy aýtdy. Ol bu ýagdaý ýurtdaky şertleriň gogulga tarap ýetgemezligi, häkimetleriň iş orunlaryny döredip biljekdigine bolan anamyň tassan doly ýitirilmegi bilen baglanyşdyrdy. Adamlar Russiýa gitmek üçin uly çykdaja edýärler. Prosentini pul kardalýarlar diýip habarçy iş gözlemäge diýen adamlaryň bir aý töwere Russiýanyň oblastlaryna aýlanyp iş meselesini gowy öwrenip soň ýyllaryna gaýdyp gelýänini, ýagny giriş çykyş edýänliklerini görüň berdi. Egerde Russiýada köp wagt galyp işlejek bolsaň, hökman suratda bir aýda ol ýurtdan çykmaly we ýene ýygyna baryp bir aýlyk wiza almaly diýip habarçy bilen gürleşen raýat aýtdy. Aýdylmagyna görä, öz ýakyn tanış bilişlerinden aýyny 10% goşmaça tölew haky bilen kard alyp gidýänler hem bar. Bu hili karda girýänler Russiýada wiza alyp iş tapyp gazanç ederini we bergemi wagtyny üzerine umyt edýärler diýip habarçy aýtdy.